Şaly münasibetli bilim saglygy goraş we derman senaty ministrlikleriniň, Türkmenistanyň Bilim Terbiýe we Sport baradaky döwlet komitetiniň jemgyçilik guramalarynyň bilelikde geçirýän şäherleri ýokary ruhy bilentligi beltinýär. Aşgabat şäheriniň Bilim Terbiýe we Sport baradaky baş müdirliginiň, paýtagy häkimliginiň, Ýaşar Romatyň Aşgabat şäher geňeşiniň guramagyna gylşlaşmak boýunça Aşgabat şäheriniň birinjilik uğruna geçirilen ýarış bütün dünýä saglyk gününe başlandy. Ýurdumyzyň vilayet bilim terbiýe we sport baradaky baş müdirlikleriniň guramagyna Şaly münasibetli geçirilen sport bäýatleşikleri gyzykly häsiýet bilen tapawutlanýar. Halkymyzyň saglygy we awadançylygy baradaky alada we köpçülikden bilim terbiýe sagyldyş hemde sport hereketini höwetlendirmek ýerli durmuşa geçirilen döwlet siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Halkyň awadançylygy onuň durmuş derejesini ýerli ýokarlandyrmak, beden we ruh taýdan sagdyn, berk bedenli, aň paýhas taýdan ösen ýaş nesli kemal etdirmek baradaky alada Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň aýratyn möhüm ugrudyr. Ýurdumyzda köpçülikden bilim terbiýe hereketini hemde ýokary netijeli sporty ösdürmek, tagdyn durmuş ýörelgesini kemal etdirmek boýunça çäreler milli taglima öwrüli.